Meclisin gün tertibine laýyklykda Pudagary toporu tarapyndan geçen ýylyň dowamyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri baradaky hasawat hende öňde duran wezipeler aralanyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň durnukly durmuş ykdysady ösüşi milli hukuk ulgamyny kämilleşdirmek we halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryny ýurdumyzyň kanunçylygyny ornaşdyrmak bilen berk baglanyşyklydyr. Pudagary toporuň meclisine gatnaşçylar hasawat döwrüni ýurdumyzyň beýlekde demokratiýalaşdyrmak we döwletiň kanunçylyk ulgamyny tolandırmak maksady bilen bir näçe çäreleň durmuşa geçirilendigini bellediler. Bir tarap Türkmenistan parahatçylyk we howpsuzlyk, adamyň we raýatyň abadançylygy ugruny çykyş edýär. Halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlarynyň biri adam hukuklaryny üpjün etmegiň, hukuk hemde guramaçylyk tejribe çäreleriniň toplumydyr. Meclise döwlet başdanmadyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 8-nji sessiýasynyň plenar meclisinde öňe süren halkara başlanyşlaryndan gelip çykýan wezipeleň ýerine ýetirilmegi baradaky tagarlar aralanyp maslahatlaşyldy. Hususanam 2028-nji ýyly halkara hukugyň ýyly diýip aglan etmek teklibi parahatçylyk we hyzmatdaşlygyň halkara hukuk esaslaryny puktolandyrmakda möhüm ädimdir. Pudagary toporuň agzalary ýurdumyzyň hukuk ulgamyny mundan beýlekde kämilleşdirmek, adam hukuklarynyň we insanperwer hukugynyň ileri tutulmagyna esaslanýan halkara borçnamalaryny ýerine getirmek boýunça wezipeleri amala aşyrmak babatyna geljekde işleň esasy ugurlary barada hasawatlar bilen çykyş etdiler. Pudagary toporuň meclisine gatnaşçylar gender deňligi, enäniň we çağanyň saglygyny gowramak, ýaşlar syýasaty, sanylaşdyrmak, ekologiýa we beýleki ugurlar boýunça halkara guramalary bilen bilelikdäki tassamalar üstünlükli amala aşyrlandygyny bellediler. Mecliste çykyş edenler ýaşlaryň arasyna sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt etmek, olary watançylyk, zähmet söýjülük, ýokary ahlaklylyk hemde raýat jogapkärçiligi ruhuny terbiýelemegiň möhüm wezipeleri bolup durýandygyny nyktadylar. Pudagary toporuň meclisine gatnaşçylar halkara insanperwer hukugy babatyna, halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilen milli meýilnamalaryň ýygdarly ýerine ýetirilýändigini hemde toplumlaryň wezipeleri aralyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem Türkmenistanyň çağaly hukuklaryny gowramak babatyna halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmäge jogapkärçilikli çemeleşilýändigini nyktarly. Bu gurda Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäş çağalara himayet bermek boýunça haýır sahawat ganasynyň işiniň çağalyň abadançylygyny üpjün etmek boýunça çäreleň durmuşa geçirilmeginiň möhüm guraly bolup durýandygy aýdyň misallar. Pudagary toporuň meclisine Birleşen Milletler Guramasynyň halkara resmi namalaryna laýyklykda milli hasawatlary we sanlary taýýarlamak, şeýle hem adam hukuklaryny gowramak babatyna öňde barjy tejribäni öwrenmek boýunça ýygdarly geçirilýän forumlaryň we maslahatlaryň ähmiýetine aýratyn üns berildi.